Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistany zähmet migrantlaryň we studentleriň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä, soňky ýyllarda pasport problemasynyň hasam ýitileşendigine garamazdan Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary, konsulhanalary kömek etmeýärler. Adam hukuklaryny goraýan gurumlar we türkmen aktivistleri bolsa, häkimetleriň daşary ýurtlardaky raýatlarynyň pasport meselesini öz kanunlaryny we gol goýan halkara ýalyşyklaryny berjay etmeýändigini aýdýarlar. Düýü Moskwadaky watandaşlar Rus türkmen jemgyýetiniň başlygy Maksat Saparmuradowyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, olar bu problema barasyna Russiýanyň hökümetine ýüzlenirler. Barıp elimle verdim. Hem de administrasiya prezidentinin Sovet Federasyası, ondan modat Gosduma Daşary işimiz. Angoyamı Türkmenistan vatandaşlar pasport çalışmaya problematını kaldırdır. Sebebi sertifikat возвращения на родину bu dokument любой yurtta yeterli. O legalizasyon için yetmiyor. Yine Türkiye'de işleyen. O da o начанутı yeli da oturmayı almak için. Başka yurtlarda sertifikat возвращения на родину işlemi. Hökmen pasportun olmalı. Maksat Saparmuradow, daşary ýurtlardaky migrantlaryň we studentleriň pasport problemalary barada oğlum türkmen resmiýetlerine ýüzlenip kömek soranlygyny Azatlyk radiosu bilen söhbetleşýänini aýtdy. Hatam ýerde geçen ýerim şu ýerim telefonda da görüşdüm, jogap beren okdy. Netice yok, hem de pasportda hem de konsulda. Türkiýanyň pasportlaryna görüşdüm, Azerbaýjanyň pasportlaryna görüşdüm, Astrahanyň konsulsyna görüşdüm, Türkmenistanyň Kazan konsulsyna görüşdüm, pasportlaryna görüşdüm, Sankt-Peterburg konsulsyna görüşdüm. Hiçbiri o hökümet diplomatlar, Türkmenistan diplomat o bana jogap berdiler. Olaryň öz tarapyndan bilmeýän zatlaryny aýtyp bilen okdy. Yani yol haritasy var. Hemmet hava. Häzir bana yeni iki tane Türkmenistan vatandaşlar kayıtçak olyalı sertifikat almaya aldılar. Şimdi bilet alacak o biletim yok. O biletleri yok. Haçın gitmeye havaram yok. Türkiýede ýaşaýan zähmet migrant Merdan özüniň hem pasport problemasynyň ejir çekýärleriň berdigini aýdýar. Bu 2012 ýylda başlady meniň pasport meselem. 2012 ýylda ýatyryldy. Men gelen yıllarımda şu yurt içi pasaportu bilen yurt dışına da çıkıp bolýady. 2012 ýylda ýatyryldy. Men hem Türkiýede kaldım. Menin pasportum köne pasport bolan üçün Zagran pasport berilen ok berdi. Pasportu olmadığı, Zagran pasportu olmadığı için biz berde hiç kim Türkiye'de sağlık sigortamız hem yok, hiç yere işe de girip bilemiz yok. Nerede işlesek nelegal ne işleyez? Banklardan hem hesap açık bolan yok. İş sadedip bolan yok. Sen hiç kim köne pasportlu olsan. Daşary ýurtlardaky türkmenistanyň pasport problemasy barada Türkiýede ýaşaýan Aýna Azatlyk radiosuna şeýle görüň berdi. Size şöyle aýdyn, häzir daşary ýurtdaky türkmenleriň iň wajyp meselesi pasport bolup durýar. Sebebi diýseňiz, olar öz çağlaryna talyplar bir dokumentasiýon ordup bilen ok berdi. Sebebi bütün pasportlarynyň srog geçen pasportlara daşary ýurtlarda ulanyp bilen oklar. Çağlaryna zapis ettirip bilen oklar. Sebebi pasportyň süresi geçeni için olar çağlaryny şu pasporta goşup bilen oklar. O gaty uly bir problema bolup durýar. Iň güýçli wajyp mesele häzir. Bütün daşary ýurtdaky Türkmenistan raýatlary için iň wajyp mesele. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistany zähmet migrantlaryň we studentleriň pasport meseleleri bilen ilteşikli türkmen resmiýetlerinden kommentar alyp bolmady. Türkmenistanyň resmi habar serişçilerine daşary ýurtlarda işleýän we okuyan raýatlaryň pasport hem beýlek sosial problemalar barada kelamagy söz aýdylmaýar. Türk häkimetläriniň resmi habaryna görä, 2020-nji ýylyň dowamyna 87.200 türkmenistany Türkiýeden ýaşaýyş ruhsatyny aldy. Daşary ýurt habar serişçileriniň beren resmi sanlaryna görä, diňe ortaýetde 30.000 sany, Türkiýede 18.000-den gowrak, bir Rusda 10.000 çemesi türkmen sany studenti goýar.